Pikirlenip görüň, ýerden turaňyda zawtraňyz taýýar, kofeňiz, çaýyňyz demlegli taýýar. Şoňuň planlaryny şunu etmeli taýýarlap berýän bir kömekçiňiz bar diýip pikirlenip görüň. Olam bir adam däl, bir robot diýip pikirlenip görüň. Şu bellek geçen atlam fantastika däl, hakyky. Dünýäniň iň ul tehnologiýa kompaniýalary adamlar ýaly ýöreýän, adamlar ýaly pikirlenýän robotlary döretýärler. İşläp düzýärler. Käbirler zawodlarda işleýän bolsa, käbirleri skladlarda harit taşaýarlar. Eýsem bu adam şekilindäki robotlar, humanoid robotlar biziň durmuşymyzy nähili ütgeder. Olardan gorkmalymy ýa-da bagrymyda basyp, senem bizden ip kabul etmelimi? Gelin şu gün bilelikde şu soraga jogap tapaýlan. Hemmäňe de salam. Salamu alaikum. Bugünkü temamyz humanoid robotlar barada. Soňky mahal humanoid robotlar diýip köp agdalýar. Näme diýmek humanoid robot diýmek? Abyşny robotlarda näme tapawudy ba? Human sözü ingilis dilinden gelýär. Adam diýmek, insan diýmek. Ýani dogry belläp geçdiň. Humanoid robotlarda adam şekilli robotlar, adam meňdeýän robotlar. Iki eli wa, iki ayagy wa, gowrusy, başy, sypaty boýunça adama meňdeýär. Şoň üçin humanoid robot diýilýär. Diňe bir sypaty boýunça da, ýene bir aýry tynlyk boýunça da adama meňdeýär. Ýen bir näçe ýyl bäri zawodlarda önümçülükde ýöneki robotlar ullanylýar, adat robotlar ullanylýar. Ýöneki robotlar diýe sebäbi belli bir komanda boýunça işleýär şo robotlar. Meselem awtolog öndürýän zawodlarda ullanylýan robotlaryň eli dinman şo bir hereketi gaýtalap durýar. Ýa-da başga bir zawod, mysal hökmünde chips çykarýan, chips öndürýän zawod, şol chipsler belli bir agramda bolmasa, ýa-da gapyr gowup gaplanmak bolsa, ullanışa goý berilmän bir gapdala süýşürýär. Ýöne hemme düzü bolsa, ullanışa goý bermek üçin başga bir liniýa goý berýär. Indi şo zatdy günüň dowamyny dinman gaýtalap durýar. Ene şolam ýöneki robota mysal hökmünde bir kösen bolýar. Sebäbi şo robotyň birje komandasy we olam aýyl-saýyl etip durmak. Emma humanoid robotlar bolsa, öňünçe daşda göreni göz gezdirýär, synlaýar, analiz edýär, şoňa görä netije çykaryp hereket edýär. Meselem ofisde ýa-da öýde başga bir otaga geçsek bolany gapy ýapyk bolsa, öňünçe gapyny açmaly diýip netije çykarýar. Soňra gapyny açmak üçin näme etmeli diýip pikirlenip başlaýar. Gapyň tutawazyna seredip tutawajy ruçkasyny näle tutmaly diýip şo barada da pikirlenýär. Soňra netije çykarýar. Şoňa görä hereket edýär. Ine şu aýry tynlygy boýunça da adama meňdeýär. Elbetde tek şu watlykça doğrulugyna humanoid robotlaryň aňy, emeli aňy dogry ösmedik. Her gün imitlenýär, terbiýelenýär, wagtyň geçmegi bilen hem kämilleşer. Imitlenýär diýemde adam ýaly robotyň öz imitlenenok elbetde. Emeli aňy imitlenýär. Emeli aňy imitlemek üçin näme edilýär? Bir topar maglumatlar alyp, dogry işlemek üçin, dogry maglumatlary beýne oklap, şoňa görä da kämilleşmek üçin işler alyp bar. Ene şoňa da imitlenmek, terbiýelenmek diýilýär. Enişte yeni bir soru uyla çıkýarda. Näme üçin robotlary adamy meňdeş etip döretmeli? Biz hemmämiz adamlar bolup näme maksat edýäris? Gelecekde agyr işlerde, gündelik gaýtalanýan işlerde robotlar ullanmaly diýip maksat edýär. Dogrymy? Dogry. Ne? Şu wagt adamyň eli bilen ýasalan ähli zatlar, daşda örekde görýän zatlar, başda hemme zatlar adamlaryň agramyna, boýuna görä döretilýär. Gapylar, stollar, stullar, jaýlar, liftler hemme zat adama görä. Şoň üçin egerde biz gelecekde robotlary öz maksatlarymyza görä produktiw etip ullanjak bolsak, şo robotlary da adamyň sypatyna ýasamaly bolýar. Ne şoň üçin şu wagt adat robotlardan humanoid robotlara bolan isleg adat robotlara bolan islegden haf ýokardy. Onda şunu diýjek bolýarmy? Iskustywny intellekt ösen üçin humanoid robotlar köp agdalýarmy? Dogry. Birinji sebäbi iň uly faktor şol. Soňky mahal iskustywny intellekt emeli aň biziň pikir etişimizden hem has çalk kämilleşip barýar. Dün gördüňa özüň hem Nvidia konferensiýasynda Jensen Huang aýdan zatlaryny. Şol videony görjeklerem bolsa ýokarda bir ýerde goýar linkini. Onu elbetde dil ingliz diline hem de 1,5 saatlyk video adamlaryň wagty ýok bolmagy mümkin beretmäge. Şoň üçin görüp bilmeýänler gynanmasyn, şo ýerde agdalan zatlaryň hemmesini inlik videolamazda aýtyp berer. Birinci faktor iskustywny intellekt diýdik, ikinci faktor näme? Humanoid robotlaryň soňky mahal köp agdalmagynyň ikinci faktory robotlaryň daşyndaky sensorlar. Humanoid robotlaryň hemme ýerine diýen ýaly kiçik sensorlar bar. Şo kiçik sensorlaryň saýasynda robot özüni deň agramlykda saklaýar. Soňky mahal şo sensorlary öndürýän firmalar köpelli, kompaniýalar köpelli. Bahasam ardanlady, gowdan gow sensorlar çykdy. Üçüncü faktor da robotlarda ullanýan motorçyklar. Öňleri ýadyňa düşýänmasa kinolarda, zatlarda göremiz adamy meňdeş robotlary hereket etdirenlerle
Şolar ýaly hereket etdirýärdiler. Robot boldy diýilende. Şo şeýle hereket etmeginiň sebäbi aslında motorçyklardy. Şo döwürdäki motorçyklar bilen şu döwürdäki motorçyklaryň arasynda daha ola deňe tapawut bar. Indiki çykýan motorçyklar we robotda ulanýan motorçyklar başda şu adamyň hereketine meňzeýär. Ýene bir faktorlaryň biri de batareykalar, akkumulyatorlar. Öňler robotda ulanýan batareykalar, akkumulyatorlar bir gezeklikde zaryat berip bolanokdy. Özüm 10 minuda ýa ýeter ýa ýetmezdi. Indi batareykalar onýarlar. Zaryadan berip bolýar, günden energiýa dalýan batareykalar bar. 24 sagatlap dinman işläp bilýän batareykalar bar. Batareyka tehnologiýasy össi. Şu teknologiýalaryň hemmeti bilelikde ösenligi üçin ana humanoid robotlara bolan isleg artdy diýsek boljak-da anna. Egerde isleg artan bolsa, onda o robotlaryň basymrak öýüne, ofisine almak isleýänler de köpelenler. Doğru. Tatylýam şu wagt şola. Kimden nereden almaly? En gyzykly ýerde bahas näçden ka? Yo, eger humanoid robotlar satylýan magazin gözeňe getiren bolsaň, olar ýazat ýok. 2030-2035-nji ýyllar aralygynda bolar diýip çaklanýar. Şu wagt humanoid robotlar öndüren firmalar başga firmalara barlak hökmüni, analiz hökmüni uğratýalan barlak näme näsadyklary bar. Näme kemçilik dörep biler diýip şoň üstünde işleýärler. Sebäbi halka hödürlemäke öňçe belli bir barlaklardan geçmeli, dokumentasiýa ugry bar. Şo zatlar edip anyk göz ýetirenden soňra halka hödürlemeli. Şoň üçin biraz wagt alar. Bahasy barada aýtjak bolsak da şu an in arzany $10,000 teoregi, in gymmatly $70,000-$80,000 aralygynda. Haýsy firmalar nähili robot öndürýär, o näder aýdyp berjek. Xitay firmalar hem şolaň arasynda, şolaň gardandyr. Xitay firmada ba. Ýöne wagtyň geçmegi bilen şo robotlaň bahasam arzanlar. Men şu wagt ýanky agdan bahalam tapminan aýdylýan bahalar olar. Indi sen hem ýanky bellek geçişiň ýaly barly hökmüne bolsa-da, şu wagt humanoid robotlar zawodlarda, skladlarda önümçilikde ullanylýar. Başga nerede ullanıp bolýar? Doğru, önümçilikde şu wagt barly hökmüne ullanylýar. Ondan başga da hyzmat usluga industriýasynda, pudogyna da ullanylýar. Hatda şu hyzmat industriýasynda humanoid robotlaryň ösmegi, yerleşmegi başga pudoklara göre hat şart bolar diýip pikir etýän. Restoranlarda, ofisiant hökmünde, otellerde, receptionlarda, aeroportlarda, kıyasevda merkezlerine kiyaly soru jogap bölümlerini ýuwaş-ýuwaşdan eýem humanoid robotlar görüp başlarym kakdyýan. Ýaponiýada käbir ýerlerde eýem şu wagtdan ýanky agzap geçen ýerlerimde ullanylýanyna duş gelsen bolýar. Mundan başga da saglyk medisina pudogyna da ullanylýar. Ýene de Ýaponiýadan mysal bereýin. Olardan hem bizdäki ýaly çağal, çugal, agtykly, çoğulukly giden bir giň maşala ýok da. Bolsa da gaty az. Maşgaly gurýanam az. Şoň üçin Ýaponiýanyň ortaça ýaşy beýleki ýurtlara garanyňda ýokarrak. Uly ýaşdaky adamlar köpräk da. Şol uly ýaşdaky adamlara kömekçi hökmünde derman wagtlaryny ýatdatyp durýan, ýöräni turanyna kömek etýän, gurrun deş boljak humanoid robotlaryň üstünde işlenýär. Şu wagtam Ýaponlaryň Pepper atly bir roboty bar. Ýüzüňe seredip sen gamgynmy, şadyanmy şonu bilýär, şoň üçin hem kepin ýoklu diýip soraýar. Her kimin bilesi gelýän soragyň meresim gelýär. Robotla işimi elimden alarmy diýip. Aslında näme jogap berjegiňi bilýän. Ya geçenki AI videomuzdaky diýişiň ýaly. O videonyň goýarman staýda görmedikli hökmen görüň, täze işle dörer diýersiň. Ýöne indi kafelerde kofe demläp berýän baristan ýerine robotla işlese, barista işlep galara. Doğru. Ýöne ştada bir zat ýerlikli bellep geçeýli. Adam eli bilen ýasalýan ähli zatlar bir wada bolmaýar. Şuň күнү humanoid robotlaryny öndürýän bolsakda ertir hemme ýerde hemme işi humanoid robotda ýöretýär diýen zat ýok. Ýuwaş-ýuwaşdan bolar. Şoň üçin barista, ofisiant ýaly hyzmat industriýasynda işleýän adamlar wagtlaýynça işsiz galmagy mümkin. Näme üçin wagtlaýynça diýen? Sebäbi barista, ofisiant ýaly wezipeleriň borçlary, ýerine ýetirmeli işleri ütgäp gider. We şo täze yerine yetirmeli işleri öwrenşýänçä ýa-da öwrenýänçä belli bir wagt geçer. Mysal üçin sen kofe içmäge şowur kafe barýan diýeli. Şu taýda ýekece barista bolsun kofe taýýarlaýançy. 5-6 ýedek barangdan soňra ýanky barista sen cappuccino'ň içine haýsy sirop goýmalydygyny, kofeň abjarkasynyň näil derejede bolmalygyny ýa ýatdan bilýär. Diýeli bir gün nastreniýesiz bardyň. Barista sen ýüzüňe seredip nastreniýesiz lap geçdiň görse, bu näme kepin ýoklam, belki cappuccino'ň penasyny biraz
şu köprege däýilmi diýip sorar. Säze cappuccino penis köp bolanyna nastrenen gowlaşýandygyny bilýär. Senem yo dün gizrak yatyp durun, ukymy alyp men turdum diýsem, onun kofeň mukdaryny köpel değilmi diýip sorar. Yani şu barista bilen sen araňda gurrun nämeden başlandy? Barista sen ýüzüňe seredip näli ýagdaýdygyny duýdy. Elbetde muny robodam etip biler. O robodam senden näme keypiň ýokla diýip sorasa, ýa-ni barista ýaly adam şekilli gurlaşmy ýaly gurlaşmar. Täbi o robot duýguny nereden bilsin? Adam şekilli diýen gödöklep gurlamak manysynda diýmek, iki adamyň arasyndaky gurrun ýaly gurlaşmak diýjek bolan. Aslında baristan işi kofe taýýarlap bermek. O sen ýagdaýyň soramasa da bolýar. Ýöne şo barista sen ýagdaýyny soraýanlygy üçin, her bir gelen müştere hormat goýanlygy üçin, kafeň içinde ýakymly muzika aýdymsaz aýdyp duran üçin her bir müşteri şota gaýtalap barýar. Sebäbi o ýerde diňe kofe satylanyk duýgudaşlygy bildirilýär. Men pikirimçe geljekde baristalaryň kofe taýýarlamak işini robota geçirse de baristalar ýene de şo kafede işler diýip pikir etýän. Sebäbi gelen adama ýakymly gurrun etmek, hal-ahwalyny soramak, müşterileriň kafeden ýylgyryp çykarýaly işleri has ünsberlermi kadýan. Elbetde bu işlere baristaçylyk ýa barista işi diýmek kyn ýöne täze işler dörep öňkü işleň ýerine ýetirmeli işler ütkep gitýär. Ine şu ütgeşmelere de näçe çalyp öwrensek, şonça da işsiz galýan wagtymyz gysgalar. Şunu fiziski işler robotla alsa da duýgudaşlyk bir-birige syla hormat ýaly işlerde adama uly rol oýnaýardy. Edilýär. Indi şu robot çykarýan firmalar barada aýtyp bersen. Böyle. Birinci firma Boston Dynamics. Şu uğurda iň köni, birinci bolup işe başlan firma diýsek ýalňyşmaz. Kompaniýa 1992-nji ýylda MIT'de dörep Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Goranmak Ministrliginiň gollawy bilen bu işler amala aşyrdy. Boston Dynamics işläp düzen Atlas adly roboty häzirki wagtda çelini ýasalan humanoid robotlaryň arasynda adama iň köp meňzeýän robot diýip hasaplanýar. Atlas ylgap basgançaklara münüp düşüp, böküp we hatda salta edip bilýär. Emma Boston Dynamics'in maksady şu Atlas roboty satyga çykarmakda. Özleriniň injenerçilik işlerini giňeltmek. Han göreli näil gow robot ýasap bilýär diýip özlerini kämilleşdirýärler. Atlas robotyň üstü bilen robotlaryň adamlar ýaly hereket edip bilýändigini suwd etmek isleýär diýip düşündirýärler. Şoň üçin döretdik diýäler. Kompaniýanyň satyga çykaryp esasy girdeçisini häzirki wagtda elektrik stansiýalarynda we magdalarda ullanylýan 4 ayaklı spot robotun üstülen gadanýar. İkinci firma barada aýdyp beren ýöne kiminkidigini aýtsam birazjyk geň almagy mümkin. Sebäbi öňkü videolarymyzda da Starlink, SpaceX barada da gurrun edipdik. Bulam Elon Musk'ın kompaniýasy. Tesla. Elon Musk Tesla'ny diňe bir avtoolog brendi däl, eýsem adamzady robotlar bilen üpçün etmek taslamasy diýip düşündirýär. Tesla'nyň Optimus adly roboty ilkinji gedek 2020-nji ýylda görkezildi. Şondan bäri prototip görnüşde bir näçe gedek täze nesilleri öndürildi. Her gedek täze pakaleniýasyny görkezende öňkü pakaleniýasy bilen arasyndaky tapawudyň gitdigiçe ulalýanlygyny görüp bolýar. Gyzykly maglumat şu Optimus roboty iň uly güýjüni Tesla'nyň ägirt uly maglumat bazasyndan alýar. O näme diýmek? Kompaniýanyň milyonlarça avtoologlary her gün surat we hereket maglumatlaryny ýygnaýar. Bu maglumatlar Optimus'un daşyndaky sensorlaryň dogry we dogry işleme kömek edýär. Bu hem öz gezeginde robotyň adam ýaly görüp daşdöwere syllap öwrenmegine mümkinçilik berýär. Ýene bir gyzykly maglumat Elon Musk şey diýär. Şu wagt Optimus bilen Tesla avtoologlary şo bir ýerde şo bir liniýada öndürilýär diýär. Ýöne şeýle bir wagt geler, şo ýerde öndürilen robotlar özleri Tesla avtoologyny ýene şo bir ýerde öndürer diýär. Humanoid robotlar öndüren 3-nji firma Figure AI. 2020-nji ýylda Kaliforniýada Brett Adcock tarapyndan esaslandyrylýar. Ýadyňa düşýän bolsa, uçan taksiler bardy videomyzda Archer Aviation kompaniýasy bardy görüň etipdik. Şoňam esaslandyrjy şul adam. Kompaniýanyň ilkinji roboty Figure 01. Dolanyny bir adamyň ölçegine sypatyna meňzeýär. Iki aýagyny ýörep bilýär, ylgap bilýär, utullarda şap bilýär. Hatda avtoologlaryň önümçiliginde bölekleri ýygnap we söküp bilýär. Toýst montaj demontaj edip bilýär. Figure AI kompaniýasyny beýleki humanoid robot öndürilýän kompaniýalardan tapawutlanýan bir tarapy bar. Robotlara diňe hereket etmäge mümkinçilik bermek bilen çäklenmän, eýsem adamlar bilen tebigy aragatnaş saklayan iskusun intellekt bilen üpçün etýärler. Edil şu iskusun intellekt boýunça da OpenAI bilen gönüdönüň hyzmatdaşlyk etýär. OpenAI firmasy ChatGPT'ni döreden firma. Bu hyzmatdaşlyk arkaly Figure 01 diňe näme etmelidigini bilmek bilen
bilen çäklenmeýän eýsem şu hereketi näme üçin edýänligini hem düşünýär. Kompaniýanyň umum maýa goýumlary investisiýasy bolýar-da $850 milyon geçýär we onuň maýadarlarynyň investorlarynyň arasynda Microsoft, Nvidia we Jeff Bezos ýaly investorlar bar. Figure AI kompaniýasy barada gyzykly maglumat şu kompaniýa robot öndürýän önümçilik bazasyndan başga robotlaryň emeli aňy üçin mini kiçijik bir fabrika bar diýerler. Şo ýerde de ýanky robotlar staj geçýär. Stajyer hökmünde ullanýan eken. Iskuston intellektini emeli aňyny ösdürmek, kämilleşdirmek üçin. Mundan başga da ýene de bir näçe firmalar bar. Ýöne ýene bir firmany belläp biýden jemläýeli. Indiki firma Agility Robotics kompaniýasy 2015-nji ýylda Oregon ştatynda esaslandyryldy. Kompaniýanyň esasy önümi Digit adly robotdur. Olan beýle humanoid robotlar ýaly iki aýagyna ýörep bilýär, gutulary gollary bilen göterip daşap bilýär. Iň ulu aýrytylygy da uly we çylşyrymly ammarlarda hereket edip bilýär. Uly we çylşyrymly ammar diýmezde de Amazon kompaniýasynyň skladlary ammarlary gözenmede gelýär. 2024-nji ýylda Amazon firmasy öz ammarlaryna Digit robotlaryny synagdan geçirip başlady. Robotlar gutulary göterýär, önümler tertipli we adamlar bilen bir hatarda beýleki adam işgärleri bilen birlikde işleýär. Agility Robotics kompaniýasynyň maksady 2026-njy ýyldan başlap her ýyl 10.000 san digit robot öndürmek bolýar. Men pikirimçe biraz kynrak bolarmyka diýen her ýyl 10.000 san robot öndürmek. Ýöne kim bilýär? Tehnologiýa şo derejä çalt ösüp barýar. Başarmaklar da mümkin. Şu kompaniýanyň digit roboty barada gyzykly maglumat zaryady çöküp barýarka awtomatik usulla özüne zaryat beren stansiýa eltip özüni gaýtadan çatýar. Ine şu firmalaryň öndürýän humanoid robotlar bir-birinden tapawutlansa da emmesiniň birji maksady bar. Olam adamlara kömekçi hökmünde adama meňzeýän, adam ýaly pikirlenýän robotlar öndürmek we ýetişdirmek. Humanoid robotlaryň edil zawodlarda, ammarlarda ýa-da ýanky belläp geçişimiz ýaly hyzmat industriýasynda da ullanylmagy köp wagt almasa da öýlerimizde çelli girmegi birazçyk wagt almagy mümkin. Ýöne şu wagtdan bize tomaşa edýän adamlara da şolar ýaly kömekçi robotlar öýüne çelli girmegi birazçyk tolgundyrýan diýip pikir etýän. Şoň üçin wagty gelende bize tomaşa edýänlere de beýleki adamlara da özümize de her kime kömekçi hökmüne Terminator ýaly gowy robot arzu edýän. Bugünlükçe boldy, hemmäňe hoş sag bolun. Sag bolun. Like basın, komentariýa ýazyn, agza bolun. Bastyrın, ýastyryň.